Al pälwanlar. Ikinji aýlawa telewizora göreşjek pälwanlar taýýar bolup duruň hozir. Özüňizi aýlan wagtyňyz orta çykarsyňyz. Azat. Ay barma ýa-da barma hümmel ol berme. Kapda dur ha. Pälwanlar beýle etseňiz bolmaýar. Ikiňizem çykyp gidersiňiz. Dikleşseňiz dik ger, iki gerden deňle. Dur dur, dur beýle. Biraz çykyp otursana. Deňli deňli ha, deňli. Aýryl Halifa, degiş. Aýryl aýryl. Aýryl aýryl. Hal hal deňli hadi. Hopdy, hopdy. Ha, nesibeli alýar nesibeli. Nesibe. Hoppa. Balkan welaýatyndan alyp pälwan.